Baktım. Aymene bir kamerayı, kamerayı yüzüne tutar mısın bir tanem? Kameranın tavanı gösteriyor. Sağ, Ben seni göremiyorum ama. Janyň sagmy? sağ, sağ şükür. Aý Hudaý şükür, Hudaý şükür. Salam dogan. Dogan, ogul şekerleň öýmükä şu? Gowumy ýagdaýlaňyz? Ogul şekerlermi şu? Batyrtma etdiňiz diýip eşitdik çagyrýar diýip. Ha. Ogul şekerjana ine şu ýiten gyz şu. Ine özem ine kirpik zat dakdyran bolup. Ine, özüne zalatisti, zalatisti çeýnek zat alyp, Ogulşekerjanlar. Hudaýa şükür. Gel gyzym. Ine, Ogulşekerjan meni Talatuçka äkidip barýar şu wagt. Üstüm pijamaly, aşagymam pijamaly, üstüme ýöne gowja uzynrak kurtka aldym Ogulşekerjan bolsa-da. Düýn näme meni taşlan bolup gitdiň-ä gidýän ýerleriňe? Gideli diýdimmi, diýmedimmi? Özüňden gör. Goýalla şeker. Özüňden gör, özüň O şeker goýalla şekerjan. Sen ol oýundan bize geçmeýä, sen gata Gata galdym diý. Şonda juk ýerine düşýä. Sen özüň gitjekkä diýdiň-ä. Azar çykaňda oglan gününe barýan diýdiň. Baramda näme sen geläý. Alla ýaşyma kameranyň açykdygyny bilip ýuwmarlaýa, ýuwmarlaýa. Gapydan adýal baryny asyp. Ýuwuşdyrdym aý, adýalam hezil etdi. Neýse, talatuçka gideli akyryn bir fruktyjyk alaýyn, eýdeýin, beýdeýin. Daşamadym ejemlere adýallary. Daşamadym. Ejemlerem muň sklady, akylym howly bolansoň bar zadyny ejemlere goýýar. Öz ellem bilen. Gülälek şekerjan-da. Kädini daş edip. Kädilje mant edip berjek bolýar maňa. Nesip bolsa hawa. Nahar bişirilýärmi diýip sorag edýänler üçin. Aha. Görkezerin agşam. Görkezjek manty. Ýa, bişirip bilýän. Iýen öwsün. Batyrmaň a süýjüke. Jüýje batyrmany nädýän aýdyp ber. Nädýän? Iýip görmedim diýýäler jüýje batyrmany. Sen etdiňmi şony? Aslynda jüýje batyrmany iýip görmediňmi sen? Pyçagy somlap durma-da, bant edýärler-dä onda. Gözüm çekýär. Bolýar şony arassalap bilýän ekeniň bolýar. Ana. Ine, ol şekerler. Garry gyz, geldiňmi? Miloş, zdrastwuy janym. Kak waşy dela, kak waşy It nastroýeniýe? köpelleseň diýýär, burnuň ganaýar diýýär, bolup bilermi? Burny ganaýar Aýmelegiň-laý, nemedenkä gyzym? Nemeden? Kän elleýär. Ha? Menä it kän elleýär, şonýa hapa-hapa bar. Şondanmy gyzym? It elledigimi kim aýdypdyr? Men gördüm gözüm bilen. Oň bilen gujaklaşyp ýörsüň uzak gün. Hä, ýok. Näme bolduka, Gülälek? Bilýän bu gyz göz degýär, ýüzüniň agyna seret, reňkine seret. Hany ýüzüň göreli gyzym. Burnuň ganady hä? Karnym ganamady ýöne. Ganamaz meniňä ganat diýýär. Karoçi gara men ýaramok, göz degýär. Aýmelek ýaranok, gylaza degýär. Kim näme bolsa göz degýär, göz degýär. Kabul etýän göz degip biler. Adamyň diline bolup biler, göz degirip bilerler. Ýöne size gysgaça bir zat aýdaýyn. Göz degirip, arzuw edip, waý bu gyz diýer ýaly durmuşym ýokdur, öňünden aýdaýyn. Öz ýagjagazymda gowrulyp, öz durmuşjygymda gezip ýören adamdyryn akylym men. Müň şükür Allajana hiç bir kemçiligim ýok akylym. Ýöne bir artyk ýatan waw diýer ýaly durmuşymam ýokdur, onam aýdaýyn ezizim size. Gözüňiz bar bolsa-da, bedip çyky, tüf edip çyky aýryp gaýrat ediň. Dünärlik ýapyň diýdim. Ejem hassa bolýar, azajyk gutaranda göni men bolýan. Men hassa bolýan, azajyk gutaranda ýene ejem bolýar. Hawa, paslaşyp dursa bu Käbir başlar Aymene bir kamerayı, kamerayı yüzüne tutar mısın bir tanem? Kameranın tavanı gösteriyor. Sağ, Ben seni göremiyorum ama. Ben seni görüyorum, sen beni görme, boş ver. Saçyň görünýär diý babaňa. Ilki özüňden öň saçyň görnüp dur diý. İlk önce saçın görünüyor. Ýüzüň gözükmeýär. Saçın görünüyor. Saçın nasıl görünüyor? Ben komple kendimi gösteriyorum ya. Gürleş-de Aýmelek. Memoş. Görünmüyor babacığım. Neyse. Bak ya. Annen nerede? Ýanynda men näme? Yanımda. Ha, ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Gowmy Atoş, gowmy ýagdaýlar? Janyň sagmy? Sag, sag şükür. Aý, Hudaý şükür, Hudaý şükür. Aý bolýa Hudaýa şükür. Siz ne yapıyorsunuz? Gowy gowy. Durmuşda halamaýan podarkamy aýdaýyn Güläş. Portret. Şunda nagyşça bolup düşüp dursa, seret gowja. Owadan düşüp dursa. Hawa. Ýöne men hiç portret halamok. Berselerem halamok, dogrymy aýdýan. Näme üçin diýip sorasaňyz, 50 ýyldan, 30 ýyldan adam pahyr ýöreýär-ä. Ondan şonda agtyk çowluk saklamaýar. Saklaýar. Kakamyňkam dur, atamyňkam. Kakaňkyny saklaýan agtyklar. Atamyňky dur-a. Aýt. Atamkyny biz saklaýas. Häzir Ismaýylyň çagalary, oň çagalary saklar öýdýän. Saklar gyzy. Saklanoklar. Men ýalňyş pikir edýänmi? Zyňk goýber. Enemiň daýysy bardy pahyr. Ana. Saklanypdyr. Allamy nirde zyňk goýberdiler Ramantda. Wiý. Hawa, wiý, hawa, hawa. Ana diýjek bolşum hiç halamaýan şoň üçin portret iň halamaýan podarkam biram gyzyl gül. Ibermän diýjek bolýan. Kylym habaryňyz bolsun. Söýmän gelýär şu wagt bedeleý. Ýaşyl diýsem gön tanaýaňyz. Näme bu klubnikadyr öýtdüm ýa. Aynen. Gelen badyma Sähra ablany görüp. Hakyk, hakyk. Geldi gün frukt alyp gelipdir maňa çagajyk. Bu näme Süleýman? Buna ilk görüpdik bir gezek. Ha, muny ilk görüpdim. Muny. Gel Aýmel, gel çagam. Bu näme? O çili ho ýitdi ya. Üzüm ýalyjak bar. Hawa, gülçün açyň ýedi wa diýip. Hawa, muny ilk gördüm. Gülälek daýza kesip beräý. Bar bolçuk. Ony ýaňja dallar gyzym häzir kesip bereýin, garaş. Hawa. Iýip gürrüň bererin. Bolan bolşuna seret. Üýtgeşik zat eken. Ana ya. Türkmenistanda ýok ha bular? Bar Türkmenistanda ýöne gaty gymmat. Şu barmy? Baba. Teke bazarda satýarlar. Nähili haladyňmy? Gowa, men Men haladym. Menem haladym. Aýmelek halady. Menem haladym. Gaty galdyň aguşum ýöne. Süleýman. Adamlary, adamlary öwren. Irden turup bir jaman garzuw etdim. Görýän Hudaýjanyň beýikdigini. O koala meyvesi alypdyr Gülälek daýza. Ine mangony şeýdip kesilýär. Aha. Şeýdip üçe bölünýär. Şeýdip şeýdip ýer ýaly dilimlenýär. Indi Aýmelek ananan aç şeýtdi. Indi ilk görkez. Bismillah. bilen ýerdik. Al Sähra abla. Gülälek daýza. Gülälek daýza. Al Güläş Güläş al al al. al. Ýok. Lälege bereli ýok. Çagam irdenem manka diýdi. Näme ikisi deň däl gyz. Gülälek daýza o dağın bir olmaz. Düýbünden getiripdir de Güläş indi. O koala meyvesi. Şumy aljak edýäň akylym hamyram. Gülälek daýza. Ediber ediber. Nesi çay eneme öwretdi Gülälek daýza. Haw janym gyzym. Näme islesen? Bir kilelik unni bol bilýän. Bar kamerka tikilaý melek. Bir kilelik unni gülälek Başga daýza. näme isleýän? Bol bolly baş isleýän. Puluň ýetmese gara depdere ýazaýdy. Ýok ýetýär. Ýetmese ýazdyryp goýber. Hudaýa şükür hemme. Gülälegim hana Nowgotdan galan suwlaryny ogul şekerler çykardy ine. Bize myhman gelýänä diýip. Nowgotdan galan däl gaý. Hä? Toýumdan galan. Hudaý bar diý. Gülälek. Şu jaý toýdan galan. Hudaý bar eme. Sıra bir gowmyka göreli onunda. Allaman halama o durýar. Hany göreli göreli. Men atraýyp bolup biljek gel ýaşymyň soňunda. Özüm içerim. Süleýman gör akylym. Buzda dag diýýär. Aha. Sıragyny göre göre. Ine şeý diýýär-de şu şey Nowgotdakyna mine oňa muňa goýýar-da. Oýun etme meň bilen gördüň dämi kädini ediberşimi. 180 gün diýýär durumlylygy. Ýok indi gaty geçen. Geçip barýar. 180 gün näçe bolýar? Ýene bir kaý saklap bilýän ekeni. Süleýman jan, görenimiz gowy bolupdyr. Dogrymy aýdaýynmy? 180 gün diýýär. Şuny içýänem bir hili içiň jişirenok, gowy edýär. Gowy ýarady maňa, şondan soň bukup sakladym. Şu at Hany Süleýman. Näçe geçipdirmi näme? Ýo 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 geçenok baba. Toşna. Gidäýdä. Şoň üçin sakladym özüm. Ana olam gowy maňa şo ýaraýar. Berkmi? Hä, berkmi bermeňmi? Gün taryh ýazmandyrlar. Gazly içilemok bilýäň-ä sen. 180 gün intäk. Malaziýadan galyk. Aýmelekjan, hawa. Näme? A, galy Ogulşekerjan. Ýöne Süleýmanyň indi biz aprele gidýäs nesip bolsa. Sen aýtjak zatlaryňy aýt, türkdäkiler köp höwesli. Tur etýäs nesip bolsa. Hawa, apreldakylar özümiz öz nemämiz bolup gitýär. Ýöne türkdäkilere gowy habar bar. Hawa, türkde bolsaňyzam, Türkmenistanda bolsaňyzam, Wetnama iýunyň On dokuzy bilen 26-sy arasy nesip bolsa grup tur boljakdyr. Oňa-da özüm gitýän, şahsy gezdirýän sizi gitmek isleseňiz. Sähra abla meň instagramymy goýar. Hawa instagramy goýaýyn. Eger meni tiktokda görýän bolsaňyzam şu aşajygynda Ýaşul Süleýman diýip durandyr. Şoňa basyp girip özüne Süleýman bilen habarlaşyp bilýäňiz. Nirde bolsaňyzam iýunda 19 bilen 26 arasy iýunyň. Türkiýede bolsaňyzam türkdenem göni gidiş bar. Türkmenistanda bolsaňyzam göni gidiş bar. Arkaýyn Süleýmana ýazyp bilersiňiz. Alişka diýen aýdym çykarypdyr. Altynjy gün. Şo aýdyma bir wideosy goýup gördüm. Göni uçdy. Hemme kişi, hemme jaňyz şol aýdyma klip çekiň. Öňem bir gezek diýipdim, goýduňyz şo hemme goýan zatlaryňyz uçandyr. Barlap görüň-le. Taýçykda togarlak zatlar. Şoňa basýaňyz. Bir wideo rolik edýäňiz, şo wideoňyz minimum Minimum diýýän 1000 laýk almasa geläýiň ýanyma. Dogry dälmi? Sag bol. Bizde gaýnaýa uly söwda sizde gaýnaýaka gep gybat herekedem duranok ýedi 24 juwdan damýa uly gök bizde uky ýok zähmet bar bular ýatsa hem zähmet az sizdäki ýok zat bizde bar tiktogam ele aldyk edil säh.